on the mind. When my hips go, little left and right. Can you feel me running through your mind? When your lips go, little close to mine. Skin on skin in the lights, baby. I just wanna look into your eyes, feel the rush in your mind, baby. Tell me what you want from me. I'ma be your dopamine tonight. Dostlar, mehriban ildeşler, edil şu görýän awtulağymyz, edil häzirki wagtda Rossiýa döwletinde zahmet çekip gören diýär dostumyzyň adyndan mehriban dädesine, ýagny Murad agamy da gowşurlar. Ilimiň içinde türkmen halkymyza toýlarymyz goşulan gelýär diýilýär, bugunky gününe goşa toý. Ýene bir ajaýyp pursatlaryň biri, ene şu diýarzanyň mehriban gelini, mehriban ejes dogulmyda da ene stüýjülik tortlaryny ýadygar sowatlarynyň bir näçesini gowşup gutlap barýar. Onu näme bagtly pursatlar entek öňüne bizden daşlaşmagy bize agda bolan. Döwran video studiýasy ajaýyp pursatlar bilen ýene halkymyzyň hyrmatynda. Onu näme edilýärler, mehriban dostlar, Murad agadan agdy maşgulanyň tarap ýola düşdükende bagtly pursatlar öňümizde bizden daşlaşmagy. Kulan hemmäňize salam aleykum. Agşamyň haýyrly bolsun. Ene kimin adyndan gutlak gelenler diýen. Elbetde Diýarzanyň adyndan gutlak geldik. Aglyr maşgalaryny begendireli, gowandyraldyk geldik. Hemmäňiziň janyny sag bolsun. Toýlaryňyň dowam bolsun. Ene iňmir bagtly pursatlarda Murad aga. Maşynyňyň atarkaly gutly bolsun. Netiýesin, toýamynyň. Ana açar gowşuralyň Murad aga. Iňmir bagtly pursatlary al netiýesin agam. El şarpalyň. Awa. O güllere, toýly güllere meniň zanyny sag bolsun. Süýjülik tortlary, ene süýjülik tortlaryny gowşurýar. Iňmir bagtly pursatlardan ha gelece alın. Sag bolun, sowatlarymyzyň ýygy bar aly. Ene biz sebädem gowşurýar türkmeniň toýy goşulan gelýär diýilýär, şuň mehriban geliniňiň hem doglaňyna kany gutlaýar tesrekden. Diýarzanyň adyndan ýöreýte sowgatlar bilen gutlak geldik. Alyň netiýesin. O zanyň sag bolun. Iňmir bagtly pursatlary. Zanyň sag bolun. Ine bagtly pursatlary meşhur Döwran video studiýasy ýazga geçiripdir. Indi Murad aga bir tolguny almam. Awa bir arzu aýtyp beraň diýarçym bir. Mümkin bolsa. Hemmäňiziň öýleňizde şular ýaly toýlar bolsun. O şatlyk pursatlar köp bolsun. Gadananlaryň şular ýaly şatlyk pursatlary toýlaryny edip etdim. O halal zahmet çekin. Şular ýaly menem ana oglalym maşyn oşurup otyr. Hemmäňize şular ýaly oglalym maşyn oşurdum. O gadananlar toýlara berdim. Bolan başga näme diýelim? Birinciden şu döwletli ojagma geleniňiz üçin hemme işgärlere sag bolsun aýdyn. Hemmäňizem şular ýaly öýüňizde bereketli taçanmaşyna jemleşmek nesip etsin. Diýarjan oglum göýberen sowgatyňa köp sag bol. Taňry ýalkasyn. Ogluňa gyzyň rahatyny görgeysiň. Atarkaň nesip etsin. Gülüp oýnap minmek nesip etsin. Ojaňa da sagamanja dolan çağalaň arasyna. Saňa da nesip etsin. Dädeňe göýberen maşynyň sag bol, taňry ýalkasyn. Maşynyň gutly bolsun. O da jan agtyklaň mindirip aýlanyp ber. Gelinim ýaşyň uzyn bolsun. Doglaňyň gutly bolsun, göreliň ýaşyny bersin. Biz ýaly eje kaka bolup oturgoýsyňyz, mama, baba bolgoýsyňyz. Mudama öýüňe toý bolsun.
Goda toy maşyn gutly bolsun. Keçebe getir daim gülüp oynapmyn. Atyklan bilen taçaklaňy toya ýazylsyn daim toy diýip geleli. Elime dama. Hawa. Diýaram tagaman gersin daim. Çağlaryň arasyna gülüp oynap. Ama ta gele bolsun daim toy diýip gatnaşaýlygyda. Maşynadan ne diýip etdin? Oglumy ýaşyňam udyym bolsun daim gör ogluny ýaşyny berdin Allaçan. Çağlaryň arasyna tag oturup gülüp oynap. Toy diýip geleli daçan. Al ejeşan dogulaňyň birinciden kutly bolsun gör oglunyň ýaşyny dileýän. Uzak ýaşaň. Diýarjan bilen çağalagyňyň hyzmatyny görün. Eje bolun, kaka bolun, mama bolun, baba bolun. Saçaklaryňyz mydamy dolu bolsun. Muratcan maşynyňam kutly bolsun. Toyumyn. Nesip etsin Hudaýym, toylu maşyn bolsun. Gelin getir. Aguda atarka kutlu olsun. Nesip etsin. Toyumyn. Keçebe şüwersin. Eýme. Emedam toyda gatnaşaly. Olmy ýaşyňy diýmän. Görür ýaşyny bersin. Emedam şu toyda keleli. Huda. Däde maşynyň nesip etsin. Eje şelje ýaşyňa muzyň bolsun. Döwran video size de sağ olsun. Aydın Gülcal Production diňe öňe işleňizde üstünlik sağ olun. Bere sağ olsun için köp sağ ol. Sağman çekin, sağanca işlep gel. Ene gowdan gowa arzular aýdyldy. Hemmäňem aýdan arzularyňyz hasyl bolsun. Agalar, ezekeler, dogallar, mydam öýüňizde şeýle bagtly gowguller hökm sürsin. Ene şuňaly gowgullary sebäp bolan esasy diýarzany işlerini üstünlük arzu edýäs. Sağman öýozagyna gowuş gelsin. İşlerini mydam üstünlük arzu edýäs. Mümkin bolsa bir goşga hap berjek, bagtly fursatlarda. Şahir aýtmyşlaryň diňe barjaňyz toy bolsun ýa-da görjeňiz toy bolsun. Aýdym sağly meýlise durjaňyz toy bolsun. Ýürek arzudan doly. Arzularymyz joşup dur. Şeýle azap arzular uştun gitsin ummana. Çünki şeýle şatlykly günne hakymyz ýokdur diýmana diýe. Her kişinin howlusynda köşkü al öý bolsun. Ol öýleriň içinde destarhanyň başynda toy üstüne toy bolsun. Dürüldümen tagamdan doltursun tabaklar. Goý şol tabaklaryň başynda kän bolsun bäbekler. Azap mehrem eneler, şatlanarlar edaly. Lowurdasyn 10 şagan gahrmanlyk medaly. Goý barzagymyz toy bolsun, görjegimiz toy bolsun. Aýdym saly meýlise durjagymyz toy bolsun näsagir. Bir el sarpalyň mahruwalar hemmäňde haýyşda diýil. Ene iň bir bagtly meşhur pursatlary Döwran Video Studiosy ýadygarlyk ýadga geçirip dur YouTube kanalyny tomaşa etip bilersiňiz. Bizden daşlaşmaň bagtly pursatlar, şatlykly, toýly pursatlar döwletli diýarymyzda diňe şunday toýlanyp dursun. Sag bolun. ilkinji.com Gözel dünyam göz yaşlara boğulmaz. Eciz gönlüm ayna yani dövülmez. Başımdaki süven baltım soğulmaz. Kalkam yaşap görse yaltı dünyada. Yeke uymaz bardağını bildirer. Gamlı baktım medet verer güllüler. Büdrenimde başımı dik kaldırır. Kalkam yaşap görse yaltı dünyada. Hasretinden korkuyum yoktur durmuşum. Kalkam yaşap görse yaltı dünyada. Başımdan ayrılmaz hiç bağıt kuşum. Kalkam yaşap görse yaltı dünyada. Hasretinden korkuyum yoktur durmuşum. Kalkam yaşap görse yaltı dünyada. Başımdan ayrılmaz hiç bağıt kuşum. Kalkam yaşap görse yaltı dünyada. Bir Allah bir sana egerin başım. Senin menen ýaltylanny durmuşum. Korkusuz okwana öwrülli daşım. Kalkam yaşap görse yaltı dünyada. Yeke uymaz bardağını bildirer. Gamlı baktım
ümidi kaldırır. Kakam yaşap yürse yaltı dünyada. Hasretinden korkayım yoktur durmuşum. Kakam yaşap yürse yaltı dünyada. Başımdan ayrılmaz hiç bağıt kuşum. Kakam yaşap yürse yaltı dünyada. Hasretinden korkayım yoktur durmuşum. Kakam yaşap yürse yaltı dünyada. Başımdan ayrılmaz hiç bağıt kuşum. Kakam yaşap yürse yaltı dünyada. Onun hem mehruvallar bizden taşlaşma. Bazı importatları Dövran Video Studios YouTube kanalına size hazırlayan. Allah'a olun mehruvallar.